Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugy raýatlary biometrik pasportlary bermegi wagtlaryny towtatdy diýip gullugyň Balkan welaýatyndaky edarasynyň iki işgäri aýdýar. Resmiler tarapyndan ne tasdiklanan, ne de inkar edilen bu maglumat Türkmenistandan gitmek üçin biometrik pasportlary almak isleýän raýatlaryň köpelen mahalyna gawat gelýär. Bu ýokurdan we dilden berilen tawşyryk bolup, bu barada resmi karar ýa-da ferman ýok. Biometrik pasport almak üçin nowatlary ýeten raýatlara bürokratik päsgelçilikleri döretmek dilden tawşyryldy diýip döwlet migrasiýa gullugynyň Balkanawat şäherindäki edarasynyň bir işgäri anonimlik şertinde Adatlyk radiosynyň Sewitdäki habarçysyna gurrun berdi. Adatlykda gurrun edilýän işgäriň şahsiýetini anyklaýan ähli maglumatlaryň bardygyna garamazdan howpsuzlyk aladalar sebäpli olary köpçülige mälim etmekden saklanýar. Ýylat arasynda biometrik pasport diýilip tanalýan Türkmenistanyň raýatynyň Türkmenistandan gitmek we Türkmenistana gelmek üçin pasporty 2013-nji ýyldan başlap ýurtdan çykmak üçin adaty raýatlara zerur bolan ýeketäk resminama hökmünde kabul edildi. Ondan ozal ýurtda hereket edýän içerki pasportyň daşary ýurda çykmakda ulanylmagyna kanun esasynda gadagynçylyk girdildi diýip migrasiýa işgäri aýtdy. Ol häkimetleriň şeýle karara gelmeginiň ýene bir sebäbini pandemiýa çäklendirmeleriniň ýatyrylmagynyň izi süre Türkmenistandan daşary ýurtlara gidýänleriň köpelendiği bilen düşündirýär. Başga bir migrasiýa wekili hem anonimlik şertinde beren maglumatynda Sewit ýylatyna biometrik pasportlaryň berilmeginiň wagtlaryň besedilendigini tasdiklady. Ýöne ol munyň sebäplerini biometrik pasportlaryň gutarandygy bilen düşündirdi. Elektron çipli biometrik pasportlar may aýynda Germaniýadan gelmeli diýip ol habarçymyza aýtdy. Adatlyk bu maglumatlar barada resmi kommentari almak üçin 14-nji fevralda öýlen wagty döwlet migrasiýa gullugynyň Balkanawatdaky edarasyna jaň etdi. Telefona jogap beren resmiler bu barada gürleşip bilmejekdiklerini aýdyp Aşgabatdaky edara jaň ediň we näme soraňyz bolsa resmi Aşgabat bilen habarlaşyň diýip telefonu tarpa goýmak bilen boldular. Redaksiýamyzyň döwlet migrasiýa gullugynyň Aşgabatdaky edarasy bilen habarlaşmak synanşyklary başa barmady. Bu aralykda habarçymyz Balkanawadyň migrasiýa edarasynda nowatlary ýetip biometrik pasport almak üçin resminamalaryny tawşyrmaga barýan raýatlara pasport meseleleriniň may aýynda çözüljekdiginiň aýdylýandygyny habar berýär. Dilden verilen tawşyrykda bu kararyň sebäpleri dünýädäki parahatsyz, durnuksuz ýagdaýlar bilen baglanşyklydygy aýdylýar. Ýolbaşçylar geçen hepde Türkiýede bolan weýrançylykly ýer titremäni hem agzap Türkmenistanyň raýatlarynyň daşary ýurtlara gitmeginiň wagtlaryny öňüne almak maksady bilen şeýle kararyň kabul edilenligini hem belliýär. Mundan ozal ýörite jeton ýa talon alyp nowaty duran raýatlaryň talondaky görkezülen sagatda we günde nowaty ýetende olaryň resmi namalary kabul edilýärdi we biometrik pasport 30 günüň dowamında ellerine gowşurulýardy. Geçen hepdäniň anyny gününden bäri ähli resmi namalary tawşyrsaň da migrasiýa işgärleri bu may aýynyň başynda belli bolar diýip jogap berýärler. Ýöne sebäplerini düşündirmeýärler. Diýip habarçy aýtdy. Şol bir wagtda habarçymyz edaranyň Gazagystana gidip geljek Balkanlar üçin zerur resminamalary taýýarlap berýändigini hem bellidi. Ýöne munyň üçin olaryň $100 dollar möçöründe para bermeli bolýandygy aýdylýar. $300 para bilen biometrik pasport taýýarlap berýärler. Emma parany bermek üçin de oňa tanyş tapmaly bolýar diýip Balkanly bir ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Döwlet migrasiýa gullugynyň raýatlary biometrik pasportlary bermegi wagtlaryny towtadandygy barada peýda bolan maglumatlar ýurtda dowam edýän agyr ykdysady kynçylyklaryň we giň ýaýran işsizligiň arasynda Türkmenistandan gitmek isleýänleriň köpelen mahalyna gabat gelýär. Şu aýyň başyndan bäri Lewap we Mary welaýatlaryna habarçylarymyz yerli migrasiýa edaralarynyň öňünde adamlaryň uly nowatlarynyň emele gelendigi barada maglumat berýärler. Lewapdaky habarçymyz Sewitiň migrasiýa edarasynda biometrik pasport almak isleýän raýatlara may aýyna nowat berilýändigini aýtdy. Bu habarlaryň arasynda prezident Serdar Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň 10-njy fevralda geçirilen giňişleýin mejlisinde howa gatnawlaryny pandemiýa çäklendirmelerinden öňkü derejelerine ýetirmegi tawşyrdy.
Bu günler Lewabyň saglyk edarlarynda Aşgabatda onkologiya merkezini gurmak planlary bilen baglylykda propaganda ähengli wasp edici ýygnaklar geçirilýär. Munyň bilen bir wagtda welaýatyň düwnük, ýagny rak kesellerine garşy merkeziniň ýagdaýy gözgini bolmagynda galýar we lukmanlar talabalaýyk bejerigini berip bilmeýär. Şu hepdäniň başyndan bäri welaýatyň saglyk edaralarynda prezidentiň paýtagtda halkara onkologiya ylmy kliniki merkezini gurmak baradaky karary bilen bagly ýygyderli öwüli ýygnaklar geçirilýär. Medisina işgärleri oňa mejburi gatnaşdyrylýar. Şol bir wagtda sebitiň esasy onkologiya hastahanasy ençeme ýyldan bäri opurlyp ýatyr. Zerur bejergen mätäç näsaglaryň tas ýarpysy beýleki saglyk merkezlerine iýerilýär. Diýip ýerli lukmanlaryň biri 16 fevralda azatlyga gurrun berdi. Onuň sözlerine görä 1968-nji ýylda gurulan Lewap vilayet onkologiya hasahanasyna mundan 3 ýyl ozal sebite gelen gaý harasatyň ýetiren weýrançylykly netijeleri häzirki güne çelini hem aradan aýrylmaýar. 2020-nji ýylyň aprelinde gelen tupanyň netijesinde hasahananyň Günbatar tarapyndaky blogunyň üçekleri uçdy. Binanyň ähli bölümini suw bastı. Diwarlar we pollar heňläp çüredi. Binanyň howply ýagdaýa gelmek sebäpli onu ýykmak kararyna geldiler. Diýip Türkmenawatda Lukman ýatlaýar. Munyň izi bilen hasahananyň mümkinçilikleri çäklenenden soň näsaglary aglaba diňe öýlerinde bejergi almak üçin maslahat bermek bilen çäklenildi. Emma düwni keselli hastalarlaryň has köp ýüz tutup başlamagy bilen Türkmenawadyň deri venerologiya hasahanasynyň bir korpusy onkologiya merkezine berildi. Bu iki hastahananyň arasy 1 kilometre goloy. Onkologiya merkeziniň lukmanlarynyň we degişli abzallarynyň ýarpysy deri venerologiya hastahanasyna göçürildi. Häzirki pursat ol ýerde 70 goloy onkologiya näsagyna bejergi berilýär. Bu ýeriň lukmanlary özleriniň onsuz hem çäkli şertlerde işleýändiklerini aýdyp, bu özgörüşlere nägile bolýarlar. Diýip 50 ýaşlaryndaky Lukman bellidi. Sol bir wagtda ol barp 2018-nji ýylda Lewapda täze onkologiya hastahanasyny gurmak boýunça planlaryň yglan edilendigini, emma şunky güne çelini onuň gurulşygyny düýünden girilmändigini sözüne goşdy. Ýokurda beýan edilen ýagdaýlar dogrusynda Lewabyň saglyk edarlaryndan sol sanda onkologiya hastahanasyndan resmi kommentariýa almak başartmady. Türkmenistanda mohulyumlaryň ortaça aýlygy valutanyň gara bazar narhyndan $250 geçmeýär. Üstesine aýlyklardan tutulýan dürli tutumlar mohulyumlaryň girdejesini hasam adalýar we ýaşaýyş üçin ýeterlik serişde galdyrmaýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary mohulyumlaryň Balkan we Mary vilayetlerindäki ýagdaýy barada maglumat berýärler. Türkmenistanda mohulyumlaryň alýan aýlyklary ýaşamak üçin ýeterlik däl. Habarçylar munyň sebäbini ykdysady şertleriň durnuksuzlygy we bahalaryň ýygyderli ýokurlanmagy, şeýle-de aýlyklardan döwlet medeniýeti ýaly resmi tutumlardan başga da gurulşyk bejeriş, arasylyş, obu hojalyk ýaly dürli tutumlaryň sanawynyň köpelmegi bilen düşündirýärler. Bu tutumlar kagyd ýüzünde görkezilýän aýlyklaryň möçberini esli adalýar. Klas otolarynyň ähli çykdyjylary mohulyumlaryň üstüne atylýar. Mohulyumlaryň en çemmesi enatylardan pul ýygnasa, käbir mohulyumlar öz aýlyk hakyndan remont edýärler. Mohulyum her iki aýdan ýaly prezidentiň suratlary, gerwiň, baýdygyň şekillerini çalşyryp durmaly bolýar. Enatadan pul köpçülip bilen başlasa enatylar mohulyumlaryň üstüne arda ýazýar. Sebäbi çykdyjylaryň sany utanmaýar. Dip mardaky habarçymy daýdýar. Habarçylar mohulyumlaryň şeýle ýagdaýda işden eliniň sowaýanlygyny belleýärler we agyr iş şertleriniň hem moňa sebäpleriň biri hökmünde görkezýärler. Bir stavka üçün pedagog hepdesine 50 saat okuwçylara sapak okutmaly. Bu 50 saat birinciden mugallim üçün gaty jebri bolýar. 7-8-de mektebe baran mugallim öýlen 4-de 5-i çelini klaslarda dinman okutmaly. Öýüne baryp çöregini iýip ýary ýaçylyny konspekt ýazmaly bolýarlar. Diýip Balkan vilayetindäki habarçymy daýdýar. Orta mektebinde mugallimyň doly aýlygy 2000 manat töweregi ýöne olaryň köpüsine doly stavkada işlemäge mümkinçilik berilmeýär we olaryň aýlygy 1000 manat töwereginde bolýar. Ýokary okuw jaýlarynda ortaça aýlyk 2500 manat möçberinde görkezilýär. Umuman Türkmenistanda ortaça aýlyk 1010 manat derejesinde. Habarçylarymyz köprek saga dalmagyň her bir mugallima miýeser etmeýänligini belleýärler we her okuw ýylynyň öňü tirasynda sapak paýlananda dawa bolýanlygyny, sagatlaryň deň paýlanmaýanlygyny aýdýarlar. Kim öň mektep direktorlarynyň pul berip ýetişde şolaryň sagady köp bolýar. Berilýän puluň mukdary ortaça
$200-300 aralygyna. Dip habarçymyz mardaky mektepleriň ýagdaýyny suratlandyrýar we berilýän paranyň mukdarynyň bir aýyň ortaça zähmet hakyna barabardygyny aýdýar. Habarçy sagat paýlananda mugallimleriň tejribesine ýeterlik üns berilmeýänligini belleýär we pedagoglaryň arasynda çağalara zerur bilim bermeýänleriň duş gelýänligini aýdýar. Sapaklarda mugallimleriň telefonlaryny oýun oýnap oturýanyny ýa-da okuwçylara kitapdan depterleri göçürmegi tapşyryp jaňa 15 minut garana klasdan çykyp gidýän mugallimler bolýar. Dip mardaky habarçymyz gurrun berdi. Mejburi madda çykdyjylardan başga da mugallimler üstesine öz dinç günlerinde arasaçylyk işlerine ýogurlara, dürli dawaralara, resmi çärelere gatnaşmaly bolýarlar. Soňky aýlarda käbir mekteplerde mugallimleriň klaslardaky garyp çağalara maddi goldaw bermäge mejbur edilenligi habar berilipdi. Habarçylar munyň bilen häkimetleriň soňky aýlarda köpelen dilegçiligi azaltmak isleýänligini aýdypdy. Girdejileriň pesligi mugallimleriň arasynda kärini taşlap başga iş gözlemek şol sandy gazanç üçin daşary ýurtlara gitmek islegleriň ýokurlanmagyna sebäpleriň biri bolýar. Koronavirus pandemiýasy bilen bagly çäklendirmeleriň gowşap başlamagynyň soň ýurdun daşyna çykmak islegleriň hasam göze iýilýänligini habarçylar aýdýarlar. Soňky aýlarda ýurdun migrasiýa gulluklarynda daşary ýurt pasportyny edilmek üçin nowatlar köpeldi.